Geleylin geçen hefteki gururun dersinin içine. Geçen hefteki gururun yerwöň yaradylışyndan agzapdyk we bireme tagriben bir geňrek we agyrrak zehillere düşdi. Oham bir hefte inşallah ýanky gururun izinden bir gysgaja almaly ders aýdyp, mana ders, zindegide gerek ders, ogulgydy düşündirmeli ders, kepläp durana gerek gururun, eşitip durallara gerek gururun. İki ayaklı insan, kafir musulmana terbiyet berýän bir dersi hyzmatyňyza ýetirer inşallah. Geçen heftede gururun nämedi? Hazreti Adam süýnüp ýaty. İblis ady Azazil. Yerin yüzünü ve deslakı göğünde iblis şeytan padişahlyk edýänmiş. O muğu gow adam, gow mahlukmuş. Jin şo muğu gowmuş. Emma pälinde bir bidireklik barmış da. Hazreti Adam'ı görüpdir, süýnüp ýaty, gelip ayağı bilen defipdir. Bu näme diýip ýaradylypdyr diýipdir. Berde şumal aýdylmaýarmy? Maskara diýil şey hali. Maskara diýen ýaly dip, ohm şondan ferişteliň arasyna bartdy öz kepliýärmiş. Özü görenni, Hazreti Adamy görenni aldyrap titrep, öz gorkýarlygini, aldyrarlygyny belletmejek bolupdy, bidiregrek keplerde aýdýanmışdy. İblis şeytanın edeni işi. Ey cemaatler, insan yanlışıp bir iş etdiye, adam yanlışıp bir iş etdiye, ey can Huday men yanlışadım diye böbürürün, emme bir günah iş etdiye päli ütgäpdir. Niyeti harap bolupdyr. İçinin fikri harap indi. Näme dip? Eline bir zat düşüpdir. Ya pul, ya makam, ya post, ya bir iş, inni niyeti ütgäpdir. İkisinin parky kanna. Niyeti ütgän adamın Hudaýyň gafsyna girmegi gyndyr. Emma ýalňyşan adam, Hudaýa men ýalňyşdym, estağfirullah diýdi, gafa açyldy ona. Yok, ýalňyşman nämeýli? Bilgişilje günah etmän aýdylyň. Bilip durup, bilgişilje bir günah diye. Günah düýünni bilýär. Hay keyfini günah etdi, bilgişilje ha. Oham soňrak azan eşdiýär, ýaşajyry mübarek wagt eşdiýär. Allah Zülcelal'ın mübarek kelamını eşdiýär. Ey Hudaýjan, men näetdiripdirin, men bilgişilje günah etipdirin, estağfirullah diye maňa gafa açylýardy. Näme diýip bilgişilje günah etsedi, päli dogry daha. Ýöne bir nefsini hay diýip bilmedi. Ýöne nefsini hay diýip bilmedi. Päli dogrydy. Tekebbürligi ýokdy. Niyeti harap bolmandy. Şerigaty Allah'a ıgtiraz edeyin. Näme bolmaýar ki diýenip niyetinde ýok. Burnu yellenenak. Ýöne fakat nefsini hay diýip başarmady. Bir de Hudaýyň gowbendeleriniň biri. Bilgişilje günah estedi. Izinden näme? Ey Hudaýjan bir wagt nasihat eşdiýär. Bir zat sebep bolýar der öwürlýär da. Ya öýüne gelýär, ärini görýär, hele ýoglaň şoğun görýär. Ey estağfirullah can Hudaý men biledir o günah etdirin diye. Öýde satsagyny görýär. Öýde taqçada Qur'an-ı Kerim'i görýär. Hulasa ey ýalňyşypdyrin diye. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir adamı görüpdir da doğa etip duranmıştı. Hudaýa men ýalňyşallamy geçewer can Hudaý diýip Hazreti Ömer dur diýipdir. Ýalňyşalygy Hudaý odol geçigili sen ýalňyşlagy bilgişilje etýän günälerini Allah'dan dile diýipdir. Rabbena la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ýalňyşlamyzy odol Hudaý bizden geçecek diýipdir. Onu Mi'raç gece Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Allah'dan diledi diýipdir. Ýalňyşalygy Hudaý tutjak tällipdir. Hudaýa men ýalňyşalamy men bagşla diýip duranmışdyk da Hudaýa bilgişilje etýän günälim bagşla diýip aýtdypdyr. Bu gowa adam be. Näme diýip men niyeti ütgän.
Päli bidirek diye. Yüreğine möymöjek aylanmandır. İnni yankı şeytani vezen näme diýip Hazreti Adam'ın ayağına kakıp maskara etjek bolýar. Päli bidirek diýenim şaha bir adamy kiçiltjek bolýar. Bir mahlugy kiçildi ulumsyrajak bolýar. Men niýjek bolýar. Fakat men niýjek bolýar. O Hudaýyň da ýigrenýän zady bir adam bir mahluk men niýse. Ey cemaat, Allah Taala'nın iň ýigrenýän, halamaýan, gowurmaýan zady millikde. Näme diýip päli bidirekde. Näme diýip bir tofar adam odol ýaşap berişinde doga edipdi, ağlapdy, ýalwarypdy, Allah'dan ya iş dileýär, ya mal dileýär, ya izdivaç dileýär. Kur'an okuýar, zikrini edýär, mübarek jeleselere de gelýär. Mal eline gelenden soň, ya iş oňundan soň din barnamyda asyl görünmeýär, päli ütgüt diýerler oňa. Hudaý hemmämizi pälimiz harap bolmadan saklasyn. Oňa päli ütgüdi, niýeti harap bolýar. Ol Hudaýa allajak bolýar. Allah Azza Celal allap bolmarahim. Hudaýa allap boljakmy? Adam yanlış. Inni meselenna yankı iblis, şeytan Hazreti Adam'ın ayağına gelip kakam bolsa ve men birini kiçildaptırın Hudaýjan men bağışla görey diýse bir dogry boljak da adam yanlış ýa da şaýatda dost bolup otykaňyz birini gülüşdiňiz. Ohum Hudaýjan niýetimde maskara etmek ýok, gülüşadyk. Hudaýjan men bağışla diýänsiň. Musulmançylyk da şo. Şayette tarafa aýtýan mollaň bar. Ey dost, sen maskara et gülemdäka, bize gülküýmiz tutdy, şoňa gülädik. Qyyn görama ha diýip, ýoksa gülüşdiňiz dem ha. Şu aýdýan zatlaň, şu gorkýan zatlaň musulmançylyk daşy. Allah'ın söýdügi da şo. Yürekdäki imanyň isteýän zady şo. Päli dogry da ýöne gülküs tutupdyr da. Hammana mysal aýdýan jowan dostlar, gelin gyz erkekler düşüner ýaly diýýär. Ya bir adam günah ediyor. Yanlış ya. Ohm tövbe ediyor. Estağfirullah can Hudaý men bilip durup bilgişilce günah etdi. Yanlış ya. Tövbe ediyor. Erti bir gün bazara giriyor, yine günah ediyor. Yine akşam yine narahatta. Yine de tövbe ediyor. Yine wagt nasihat ve ulamalardan eşdiye. Günah 70 qaytar da tövbaga jaý bar diýip. Yine can Hudaý men bağışla diye. Hudaýyň dostu da şo. Emme bir we günah diýe da näme işgaly başyň, meger bir de günahmy diye. Näetdiňiz meni maskaradan çykardyňyz zaman diye öz edýän işin dogry kökezjek bolýar. Bu päli harapda. Muňa diýäler azypdyr diýäler. Ýok, azaşypdyr diýäler. Bir ýoluny ütkötüpdir. Allah'ın gafsyndan beýläsin we zawati. Hudaýşyn büýüripdirmi, büýürmandyrmy, şerigatda barmy ýokmy diýip soramalla, ýa öz hawasy bilen gitjek bolýar. Onuň çirim Imam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın zamanında ulamalardan sorapdyrlar. Anis seyyi'ati allati la tenfa'u ma'aha hasanatun. Kur'an-ı Kerim'de vardır. Yalňyşyp günah etseň basym izinden bir soga işetdi. Şo soga iş günah işi ýuýar da. Ohum Imam Azamyň zamanynda sorapdyrlar. Bir günah barmy? Şo günahyň izinden soga iş edeniň peýdasy ýok bolsun. Ey cemaat, mana görüňler ha. Bir günah barmy? İzinden soga işedenin hayrı yok. Bir günah barmy? İzinden soga işedenin hayrı yok. Din ulamaları ba diýipdirler. Haýsy günah? Tekebbürlik diýipdirler. Millik diýipdirler. Burnu ýelli adam izinden soga işedasyň. Soga etip duqady niýet harap da şoň diýipdirler. Nämen soga etdim, Hudaý men günahym geçmese bolmarahym diýip o jürek eplejek bolýar da. Soga işetip duqady päli harap da şoň. O günah işetip duqa päli haraplyga dursun. İzinden bir gowy işedenni de algysy var ýanykda. Bir günah zat barmy ki şoňa soga paýr etmesin diýipdirler? Ba diýipdirler, tekebbürlik diýipdirler. Ey cemaatlar, millik da millik. Millik diýdigi özünden başga kişi kiçi tutmak.
dünyaga mellik, awadalyga mellik, magama mellik, ilma mellik, ilim ulumy dini naýdyan ha, alim, çoňgyr alim adam mellik etdi Allah'ın gafsyndan gaçdy. Qarilyga mellik, tecwide men hewri öktüdürün, mençe hiç kim ýokdur. Ul mellikdir. Allah'dan kendilemeler mellige giramaýyn dip. Allah'dan kendilemeler mellige aýdýana kepläp duran we eşitip duran. Tep tekir depbeden hemmemize den gerek görürüňda. Belki hemme mahluk deňda. Mellige giramar ýany. Türkmen aýdýa halk buğday men saman diýe. Musulmançylykda şo. Halk buğday men saman, halk gaw men yaman diýe. Pirin aýdýan kefi şo. Allah'ın dostunyň aýdýan kefi da şo. Hişedip de birini kiçeltjek bolly kiçelli. Hişedip de birini kiçeltjek bolly özi kiçelli da. Mene halama gonnip onu kiçeltjek bolly özi kiçelli da. O halamany bilen meger yer ýaryljakmy? Meger halamany bilen asman gapyşjakmy? Men halama gonniýada, halamady da. Meger ol halamany bilen gapyşjaklatmam. Ey istat, kıl gymyllamyýa. Tekebbürlik etip şo kefaýetýada. Ol Allah onu söýmeýär. Allah Zülcelal onu istemeýär. Terbiyet mana görüňlerdir cemaatlar. Din İslam görüňiniň maňzynyň görüňleri aýdylyp duran görüňler. Inni ýanky görüň nämedi? Ama magzamyň zamanyna sorapdyrlar. Bir günah iş barmy? Izinden sogap iş etseň de hayır etme. Tekebbürlik diýipdir da. Öz adamsyna tekebbürlik edýär. Şo öz kefi bilen bar ýerde. Şo bir wagtda kefim inni daha diýdirmejek bolup, ýa heleýiniň oglanyň şoňunyň beraberine. Ýa bir töwer pakirliga ogul gyzyny tekebbürlik etip kespämidam. Ya mescidin cemaatinin içinde. Fakat şol fakir öz kefim yürüymeliyecek bolýar. Allah söýmez onu. Her ýagdaýda bolsun ýaňsanak geçdik da. Qariylykda, ahunçylykda, pirliň halafatçylygyna, bazarda, malla, riyasetde her ýagdaýda bolasyn, mellik etdi bolmakda. Ýanky türkmeniň aýdýan gürrüňi da. Halk buğday men saman, halk gaw men yamanla. Ol bir mana dinlen özüň zelil etmek däl ha. Özüň zelil etmek däl. Bir tekebbürlik etmesizlik. Allah'ın gafsyna gi, onu etdi gaýtam ulal ýa rahim ol. Emme bir adam tekebbürlik edip mellik etdi, şaýat daşyndan gowy işleri etsin. Ah Mahtumul İşan näme diýe? Allah'ın dostu Mahtumul İşan näme diýe? Sofuluk asbabı hoştur. Git içini saf edip. Bolsa möýmejik içim bu eski şaly neylerim. Sofuluk asbabı hoştur. Git içini saf edip. Allah'ını zikret yüreğini safla diptir. Melligi ayır diptir. Bolsa möýmejik içim bu eski şaly neylerim. Wagty ki men yüreğimiň döwregine ýylan ýymyrtgalajak bolsa geýimsellem neylesin meni. Bolsa möýmejik içim bu eski şaly neylerim. Wagty ki yüreğiň döwregine möý keleplijek bolsa, wagty ki yüreğiniň döwregine ajdar ýymyrtgalajak bolsa, wagty ki yüreğiniň döwregine ýylan dolantyran bolsa, millikden dolu, tekebbürlikden dolu bolsa, daşynyň owadyllygy neylesin nipdir. Altyn menen ýazyk goýmalymyn öýde. Men özümden çürüm ýazyk goýmaly, käde ders bolar ýaly. Saflyk asbabı hoştur. Git içini saf edip. Bolsa möýmejik içim bu eski şaly neylerim. Köne ýyrtyk egin maşgaýyp men derwiş diýdirenim peýdasy ýok edipdir. Yüreğiň döwregine ajdar ýeşjek bolsa, möýmejik boljak bolsa, tamam mellik boljak bolsa, Allah'ın gafsyna ýol almaýak gibi. Hiç zat ýeşip bilmer. Hiç zat. Bir gadam ewes ýeşip bilmer. Burnu ýella. Jaý ýok, Hudaýyň rahmaty gursa ona girer ýaly. Bir misal aýdyp bereýin. Oglan wagtynda
çağı wagtynda peygamberlik berilen adamdan. Hazreti Yahya ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Burun on gurrunu inşallah Kur'an-ı Kerim'de ömüzden gelir ve Allah köklüdüğünün açıklamaydır. Yani şuma hala bir gerek bir gurrun madı. Hukiye ennel habis iblis el-la'in tebedde li Yahya ibn Zekeriya ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Yahya peygamber bir bağışlan bir fahişe bir zinan için ululan bir zinanan kefi bilen kellesi kesilip boğazından boyur kan dökülün peygamber. Hazreti Yahya ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Yahya peygamber bir hileyin kefi sebepli kellesi kesilýärdi. Mun gurrunun Allah kökler burun açıklaýar inşallah. Burun iblisi örttir. Şeytanı. İblis şeytan aydıptır. İnni uridu en ansahaka. Ey Yahya diptir. Ey yaş oğlan sana nasihat aydayn diptir. Hazreti Yahya aydıptır. Kezebte diptir. Ente la tensahuni velakin akhbirni an bani Adem. Ey Allah'ın düşmanı, yalan sözledin, yalan ayttın diptir. Sen nasihatın olmaz diptir. Yöne aytacak bolsan şu Adam oğullarından aydağı diptir. Tecrübenden diptir. Sen näme nasihat aytsan da bidirek da aytarsın diptir. Yöne şu Adam oğullardan gurrun mera diptir. Onun şu Adamlı üç tüysülü diptir. Bila ma'sumun fehum misleke la naqdiru minhum ala şey. Adamlan bir bölege peygamberler diptir. Olara biz hiç de aytıp başaramazak diptir. Her jere çörüňeşýäs olar alyp çykýar diptir. Yahya peygamber aytypdyr. Meni bir azdyryp bilen wagtyň boldumy diptir. Azdyryp bilmedim ýöne bir gün sogapdan alyp galdym sen diptir. Günah ettirip başarmýarlar da peygamberlere. Näme boldy diptir? Onu bir gün akşam nahar şam diýäsdi. Akşam qaza nahar ýeňde şonu süýji kökezdim şonu kärrak iýdin we hemişe okuyan namazyny okuyup bilmeýän ýatyp galyň dipdir. Şonu bäh Yahyany ýatyrdım begiýje ibadatdan alqalym diýip şo bir senden bir şunu alyp bildim dipdir. Bilabil. İkilenji adamlar üç tüysüllikde. Evvel kisa peygamberler oldu. Fehum fi aydina bimenziletil kura fi aydi sibyanikum neteleqqafuhum keyfe şi'na. Kad kafawna anfusuhum. Yeni bir tüysülü adamlar var. Olar bize hiç zahmet yok diptir. Oğlançıklar top oynaşýar, olar halancıradan ýas diptir. Olara şeytan gerek değil diptir. Öldür şeytan boluglu diptir. Aynı topyalı içi yelli adamlar, burnu yelli adamlar ya pulunma ya zima ya yankı atlanma dip. Fakat menlik kespeler diptir. Olar halan kefin ayttırt yas diptir. Halan zadın ayttır yas diptir. Hiç kime de rahmettirtme yas diptir. Fakat öz kefim deydir yas diptir. Öz nefslerini yokmacak bolsa bir direk rakta ayttıra yasiptir. Hiç kime hormatda koydurtmayas. Näme dip men muňa ihtiram goýmaly diýdira yasiptir. Mydam da zeyrendir yasiptir. Hay mydam menki de şeýle diýdir yasiptir. Ulukon haramlary oň dilinden halal diýdira yasiptir. Ulukon halal zatlarda haram boljak bolsa şunu haram etmeliler dip agzyna aytdyrda yas. On halancıry çökpäs on diptir. Burnu ýelli adamlar var diptir. Rahatçak diptir. Olan öyle şeytan bolugly bir burnu yerlendirip köberende näçe wagty bolýar diptir. Ene bir ikilenji diptir. Üç tüysli adam bir peygamberler olan ajysta aytyp başarmady. İkilenjisi halan zettirýär diptir. Emma üçülenji fehuve eşeddul asnafi aleyna. Bizim gyn görýänimiz şu diptir. Bize hewer agyr gelýär üçülenji diptir. نقبل عليه حتى نفتنه ثم يتفرغ للتوبة فيفسد علينا كل ما أدركناه ثم نعود ثم يعود فلا نحن نيأس منه ولا ندرك حاجتنا منه
فنحن في ذلك في عنا. Bir adam diptir. Bunu gijewiniz üstüne çörüngüşüp bunu günah ettirýäsipdir. Oğam günahdan soň bir halwata var ya, ey jahan Hudaý ýalňyşdym men bagşla diye. Rahmetlemez hiç bolýar dipdir. Bir yeni muňa çörüngüşýäs, yeni günah ettirýäsipdir. Bir yeni bir azan eşdiýär, mescid görýär, Qur'an görýär, wagz eşdiýär, nasihat eşdiýär, ey jahan Hudaý men bagşla diye dipdir. Bir yeni mun günah ettirýäsipdir. Bir yeni günah etdiýär, yeni de Hudaýa men bagşla diýýär dipdir. Bir de bundan naumit bolamazak dipdir. Yönü maksadımıza da yetemezak, bir de ağır geliyen şövelük dipdir. Biz buna günah ettirýär dipdir. Hudaýyň rahmeti kan yeni Hudaýa men bagşla, meni kafiňdan ayırma dip dileýär dipdir. Ey cemaat, şodur şu mana gördüňler, üstünden geçip barýas. Ay mena kan günah etdim, Hudaýdan utanýan, Hudaýdan utansaň şu tawba girmella. Şeytan waswas etýär da, sen Hudaýdan utan dip. Hudaýa men bagşla dip, utansaň estağfirullah kärrä gaýtmalla. Güne 77'ge jaý wa diýerleri hak gurrunda, şo Nebi Ekrem aýdypdyr. Kime? Päli salym, bidar güni wa günah etmedin. Ýöne ýalňyşya haýdyp bilenak, bay wagz eşdiýär, bir töfer oglanlar aýdýar da, aglyýas doga edip diýe, ýene ýalňyş şu günäni edýäsdiýe. Şeytana allanıp, şeytanı mengdişe allanıp da tövbesini etberamasın. Allah diýmesin etberamasın. Estağfirullah diýmesin etbermesin. Şudur şunu dünýeden ötükse, kıyamatda adamların guruhundan girecektir. Ay ojura towan maskara etdiň molýaki diýse biri, ol ýüreginde yalançylyk bolsa şeýle. Yüreğini bidar günü var, yan kıyanak, yalvarıp, Hudaýa men sakla men nip duran adam, ol päli salim, ol Allah'ın dostu, ol çyn musulman adam. Ine ak gurrun açıklandı da. Ine niyeti salimlik, ine hamaniyen yan gurrun aýdyň, iblis ayağına kalk gidipdir da, wa men ýalňşadım, men bidirek iş etipdirin diýän bolsa, yo ol pälin ütgüdip barýar. Aydypdyr fereşteleň ahynda girip, şuna jan inip ütgöse men şuň başyna ba diýipdir. Gözi päli harapda. Şu näme çykary bolmaly? O saňa näme şuň çykary bolmaly? Migir mes'ulmi? Migir sen soruljakmy şo barada? Sen özüň menen Hudaýyň arasynda urlamalla. Allah bilen araň nurly salim etmella. Hudaý bilen sen öz araň dogrulamalla. O sen özüň soraljak. Ahirki wurrunde Hazreti Necaşi'den aýdyn, aham inşallah inniki hefte Hazreti Adam'ın gurrungynyň izini alyp gideriz. Hazreti Necaşi radıyallahu taala anh ki onun cenazesini Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam okuyor. O da Mesihiymiş. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın naması varanna tahtından etek düşüp yerde oturup gözünü çekip okşap naman okudan padişah Efriqi, Etiyopili, Habeşeli qara doğollardan ve kıyamet mahşer meydanına Hazreti Bilal yanak yüzü ak bolup turacaklardan. Allah'ın dostu Hazreti Necaşi. Bir gün bana bir hoş haber gelipdir. Erzişli, bahalı, gımmatlı egin maşlarda eginlemiş, geyilmiş. Teberrük okap vereyim. Dukhila ala Necaşi radiyallahu ta'ala an fi aqibi ni'metin ve aleyhi atlas ve huve mursil. Bahalı egin maşları geyili, tahtın üstüne oturan, yönü mübarek kellesini etek edip sallanıp oturanmış. Bir daha da narahat yalı ol. فقال بعض القوم أيها الملك أولم تنبئنا أن قد سررت padişah deyipdirler. Hoştuğun bir de bellesene deyipdir. Hoş haber bilen geldik deyipdir. Padişah sana bir hoş haber bilen geldik. Bir keyipçilik bollu deydi. Bir böküşüp duran yanak, bir zıngışıp duran yanak, bir hoşluk taşına çıksın ne deyipdirler. Ol Allah'ın dostu aydıptır. Mana haber geldi İsa peygamberden bir
hadis var diýipdir. İsa peýgamberiň bir derman aýdan sözü var diýipdir. Ki Allah tebarek ve taala İsa peýgambere aýdypdyr. Hemmämizlerden çürüýüm da bu gördüm. Ey bennem, İza en'amtu aleyke ni'meten fastaqbilha bil istikana utimmuha aleyke. Ravahu İbn Abi Dunya. Ey bennem, sana bir nigmat bersem, şonu tekebbürlik bilen täwil alma diýipdir. Şonu mellik bilen täwil alma diýipdir. Bu men öz gelmelisi maňa bolmalysy şulakyň diýama diýipdir. Bizi bir keyfini göreýle dünýäň diýipdi, o barnama girama diýipdir. Ey bennem, sana bir nigmat bersem, şonu heýwür ejizlik bilen, pespälçilik bilen, furutenlik bilen ýüregiň Allah'ın huzuruna salyp da Hudaýyň beren nigmaty dawy diýip täwil al, nigmaty uzak beren kıyamadyňa da zereri bolmaz diýipdir. Şol gelen mübarek derman söze amal etdigim bolsun diýip Allah-u Zülcelal'ın azamaty ýadyma düşüp Hudaý bir nigmaty berendir diýip tekebbürlik bolamasyn diýip we beýliki tewregimdäkilere ders bolsun diýip kelläme etek sallap duranym şondan çürüýüm diýipdir. Pespälçilik kökedeýinip bir däde, bir ene, bir öýüň olakany, bir jawan oglan, bu her kimki bolsun. Allah bir nigmat berenne, yani näme? Bugün bu mahala näme repti wa? Kamil şuurryňa repitli. Eliňe nigmat gelenne, wagt päliň üýtgamasyn diýdi. Eliňe bir kudrat gelenne, zor gelenne, pul gelenne, ya her bir zat gelsin. Ha, inni men nowan diýip de niyetiň üýtgedama diýdi. İçiňdäki odal aýlap berençe arastalygyň üýtgedama diýdi. Allah'ın gafsyly, Allah-u Zülcelal'ın gafsyny ýykylşyny arttyrsaň arttyr, kemeltme diýdi. Yaradan eýämiz Hudaý taala ýaşaýyşyňyzy nur imandan dolu